53-nji jelese Siret Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Peygamber aleyhisselamın siratından, yaşayışından Cengi Bedir'in içinde biz. Jeňgi Bedriň içinde bir sürü wakalar boldy. Şondan ulamalaň aýdan noktalaryny men aýdyp berdim. Bir näçe sähne galgyly ýöne şu taýda Jeňgi Bedirden. Şon bular bize bir ders da, adamçylykda bir ders. Biz türkmen, ola arap. Gürrüň nämäň üstünde? Gürrüň Halygyň üstünde, pygamberiň üstünde, ahyratyň üstünde. Her bir milletden bolsun bize. Şu arkamda kitaplary görýäň? Şu kitaplaryň ýüzden 99-sy gaýry türkmen ýazgyly. Diýanatymyz şolara medyun. Hüjrelerimize barda okuylan hüjrelen kitaplar bar. 199 türkmeniňki däl. Buhara, Buhara, Buhara meger türkmen bilen. Ya Özbek ya Tacik. Diyanatda kowmiyet metreh däl, insaniyet metreh. Diyanatda yani bir adamçylyk metreh. Her bir milletden bolsun bize. Türkmen gury täsipden peýda ýok da bilýäňmi? Türkmen ola beluç, ola bilme palan. Baba sen şu hüjrede okytýan kitaplaryň hiç haýsy türkmeniňki däl. Eger karar bolsa şu hüjräň kitaplaryny Pakistanyň, Hindustanyň ulamaýy Şamyň kitabyny çykarmak bolsa küli hüjre täsir edamaly. Sonda täsir hem çekme bolsa hak täsir diýanata bolmaly. Belal Habeşi Rumi, Sohib Rumi, o Habeşeden pygamberiň muazzini bolupdyr. Sohib Rumi, pygamberiň ýary bolup, ahyrda Hazreti Omar radıyallahu anhunyň jynaza namazyny okypdyr. Selman Farsi, Selman minna min ehlil beyt, Peygamber sen biziň eçer maşgalamyň hökmünde diýipdir. Şo jür dereje. Ebu Cehil pygamberiň öz tohumy tijinden diýen ýaly, Goreýşi da. Ebu Leheb öz agasy. Ne? Umm Cemil oňa gelnejesi bolýar türkmençeden. Ola baş şoför bilen kafir, pygamber duşman. Onuň şu taýdan şu syratdan yzarlanýan zat näme şulardan biz imanymyzyň dersi bar. Ol adamlar iki heniz türkmeniň gamynda galygyla türkmen biz o palan beter daş ýatydy hakykatdan heniz bilýäňmi? Beter daş ýaty hakykatdan. Ola la ilahe illallah Muhammed Resulullah düşünmedik adam. Allah'dan başga ilah yok. Muhammed Aleyhisselam'dan başga da hak peygamber, ahyr peygamber yok. Şu peygamberimiz. Diğer peygamber şu da ilah tek Allah Teala. Şoň aýdanyna görä bolmaz, şoň sünnetine görä bolmaly. Kül insaniyete höküm şu da. Ya eyyuhannas diye peygamber Kur'an'da Allah Teala şoň dilinde aýtdy. Kul ya eyyuhannas aýt, inni Resulullah ileykum jemi'a. Eý adamlar men hemmejeginiň pygamber diýipdir. Men arabyňky diýip aýdan zady ýok. Otam şol jeň başlajak başlajagyň üstünde aňyrdan kafirler çozup gelýär. Şu da edepden gürrüň bereňde kafirler diýjek bolýan diýip, öňdäki oturan adamlar kafirler çozup Şu musulmana elin kafirler diýip uzatma. Ýa bir edep bar da ortada. Ama şu elinde pyçak bar. Şeýle malyň damagyny salmana barýaň. Ýa hulasa bir işiň bilen pyçak bar. Pygamberiň sünneti boýunça şu pyçagy şeýdip gitmeli sen. Uruşmana barýan ýaly-la. Pyçagy şeýleje, şeýlemi şu şeýleje şini öwürmeli-la. Bir edep bar, hormat bar bir. Zahyry bir bibiň sylag hormatyny saklamaly-la. Musulmanlar kafirler. Bilýäňmi? Ýa gürrüň bereňde, nara dohalaň adaty bar, ýüreklerini teleken ýeri ýok. Düşündiňmi diýýär da, bilýäňmi? Düşündiňmi? Bir horum da. Ýa düşündirip bildimmi diý. Ýa gürrüň ber, düşündirip bildimmi diý. Düşündiňmi diýseň bir horum otdy da tarap bilýäňmi? Bir horum bir kellesinde zorlap goýjak ýaly gaýtýaň. Şu zatlary edebi raýat etmeklik gerekde, keplemeklikde. Kuran men ýadymdan çykdy diýmeli diýip Pygamber aleyhisselam. Kuran ýadymdan çykdy diýmeli. Kuran ýadymdan çykaryldy diýmeli. Ýani mende zäp bar. Kuran ki gowy zat ýatdan çykmaly zat däl. Mende zäp bar. Kuran ýadymdan çykarly diýmeli. O Beluç doganly metjidi ýykdyk diýmeýär ola. Metjidi şehit etdik diýýär-de. Türkmen şu metjidi ýykdyk diýip geldi. Bu metjidi ýykma şohy gürrüň beren näme? Dogry seň niýetiň haýyr. Emma kefiň dogry bolmaly-la. Metjidi abat etjek bolýar diýdi. Şehit etdik, ola şehit etdik diýýärler. Metjidi abat etýär diýdi. Metjidi ýykdyk diýýär. Şohy gürrüň metjidi ýykmak diýýär. Oňa edep raýat etmeklik bir-biriniň hakynda gaty zeruri zat. Onsoň şonda muşrikan aňyrdan çozup gelýärler. Sahabalar Pygamber Hudaýyň ýanynda Nebi şony tabşyrypdyr. La tuqaddimu ahadan minkum ila şeyin. Hiç biriňiz jaýyndan gymyldamaň diýipdir. Ta ejaza berýänçäm diýipdir. Olam kafirlik gelip başlady. Ýakynlap ýakynlanda Pygamber Hudaýy elam etdi. Kumu ila jennetin arduha semawatu wal ard. Aýaga galyň ol jennetden ýaňa ki ol jennetiň ini asmanlar bilen ýer diýipdi. Şonda Hazreti Ömer ibn Humam diýen bir sahaba Ya Resulallah cennet cennet diýipdir. Cennet diýýäňmi? Arduha as-samawatu wal ard. Şu gadar giň cennet barmy ya Resulallah? Bahin, bahin diýýär. Wah wah hey diýip aýtdy-da türkmende. Ajap bir zat diýdi. Pygamber sallallahu oňa diýdi, Ma yahmiluka ala qawlin bahin bahin. Näme wah wah diýip aýtdyň diýipdir. Ony ýa Resulallah diýipdir. Men umydym bar, şolardan men bolaýyn diýipdir. Onda sen şolardan diýdi. Şondan soň torbasynda bir närseni hurmajyk alakanam bir kuwwat tapaýyn diýip iýmäne durýar. O özi özi işi. O zindigi ebedi zindigi, bu zindigi inäde kim şu närseni hurman, şu diýip edafa şu diýip ep berip, meýdana jeňe girip şehit bolýar. Yani hakyky zindigi şo da ödýän. Pygamber Hudaý sen ulukan tabşyrygysy diýanatda ölüm ýatlamaklyk. Muragabe mowt diýe tabşyrykda oturda ölümiň ýatla, çyndan ýatlamaly zat. Pygamber Hudaý sen bir mesjidine gelýär, sahabalar gürrüň edip otyrlar. Bir diýanatda gülüp durlar. Şonda birisi şolara bol oturyşyny söýmäni Men size bir zady ýatlaýyn, aýdaýyn ki, näme diýýär? Hadimul lizzat. Ýani lizzetler aýdýar. Hadimul lizzat diýilýär. Lizzetleri ýykýar, dünýäniň haý-höwesini alyp galýar. Näme? Aksiru näme? Al maut zikral maut. Ölüm kän ýatlamakdyr. Ne fikir şu zindigimde biziň näçe daýgy ölüme fikir bar. Pygamber Hudaýdan gaty tabşyran zat. Şol ulydan ulyya geçirýärler-de bizi. Awal enäň göwresinde Soram iläre kim ýeriň göwresinde saljaklar, soram da ebedi jennete garşy äkitjek diýä lawurdap duran cehennem boljak bilýäň. Onuň üçin ölümi ýatlamaklyk. Sahabalardan pygamberden çykalar jenneti gürrüň edipdir. Ki şolar jennete gülen hewa etmişdikler bilýäň. O ýedi gat asmanyň üstünden hemişeki bir ýaşaýyş goýupdyr şeýle Hudaý Taala. Jennet diýeni baglyk. Bap, ýap ýaşyl baglykda. Şeýle gözüň bilen şeýle gözläp, o derýaň kenaryna barýaň, göreji tökünýär, derýa gidip ýatyr, aňyrda tökünenak bilýäň. Ýa çöle çykaňda, o gözleýär derýa çykyp gidip ýatyr. Jeňňel, jennet diýende jeňňellikde, baglyk. Gidip ýatyr, aňyrsy bärsi ýok ýani. Mela yani mela terahu gözüň görmedik nygmatlar bar diýersin. Görmedik baglaň, görmedik miwalaň, görmedik heýwanlaň, görmedik janawarlaň, görmedik çeşmeleň. Ho, gidip ýatyr diýer. Baglarda şagalaň, şugalaň näme guş diýseň bar diýer içinde. Lehum ma yeşaune fiha. Halan zadyň bar şonda diýdir. Hudaý Teala lehum ma yeşaune fiha. Halan zadyň bar diýer. Miweler kutufuha daniýe, ýakynjak miweler bar diýýär. O çyrmaşyp başaýgy bolup ýygjak bolup dörmeliler. Kutufuha daniýe. We jenel jenneteyni dan. Miweler ýakynjak boljak diýýär. Yed'una fiha bi kulli fakihatin aminin. Miwany çagyrsaň özi geljek diýýär. Ermit gel bärik. Alma gel bärik. Özi geljek diýýär. Şu suratynda gül ýaljak gül ýaljak oglanlar Seň daş töwereňden aýlanyp durlar diýýär. Gül ýaljak awadan nowjawan oglanlar. Bi akwabi we abarik. Wildan muhalladun hemişe nowjawan diýýär. Jennetiň küýzeleri bilen jennetiň şol kündük ýaljak bir çünnük zatlar bilen o jennetiň ak şarap we beýza lezzet bitir dişýäri bin içýärler süýji şondan alyp gelipdirler diýýär. Oşa suratynda Min kulli fakiyetin zewcan her miweden iki form bar diýdi. Injir iki form, ermit iki form, nar iki form, almas iki form, hemmesi iki form diýdi. Alal araiki muttakiun o cennetiň kenarlarynda, baglaryň aşaklarynda. Tagtlar gurguldy diýýär. Haw, ýaplanyşyp otyrlar diýýär. Inne ashabil jenneti fi ýogu fi şugulin fakihun. Öz şugullarynda meşgul diýýär da. Şugullar näme? Şol zenanana hemişe gyzlygy bar, fakat şo bilen meşgul. Inne ashabil jenneti fi şugulin fakihun. Hum we azwajuhum özleri zenanalary fi zilalin alel araik. O kelewele bar. Olar hem tagtlaryň üstünde muttekihun. Näme nygmat bar? Bir kelam. Lehum ma yeşaune fiha. Halanyň bar diýip Hudaý Taala. Ohm jennetilere Hudaý Taala nygmatlaryny berjek-de. Ohm halan zatlar boljak diýýär olar. Ohm Hudaý Taala ýene halan diýip aýtjak diýýär. Ýene näme halat hakka palan zat, palan zat. Ýene ýok, ýok, gümeldir ýaly o gerek, bu gerek, o gerek. Ýene diýenler bolýar diýýär. Otam ýene-de halaň, ýene-de gümen edip, ýene halaman durýarlar diýýär. Ohm ahyr ýene-de halaň. Ýa Rabbi, halaman zat ýok diýip aýtýar. Hyýalda, pikirde hiç zat ýok. Hudaý Taala sen gümen etmeýän başga zatlar berjek diýýär. La ýebguna anha hiwala. Jennete giren öwrüp gaýdasy gelenak diýýär. Sen şo Garagyra gitseň, 2 gün gezýäň, da 3 gün boldy da indi. Jäleň derrä git, 2 gün gezersiň, gez asaň. Ýok, o tada la ýebguna anha hiwala. Hiç öwrüp gaýdasyň gelenak diýýär. Şijire bir Täzelenip durýar diýdi zol. Adam hot ne wagt. Adam bir formdan ýazýar-da, güne çekdirme, güne çekdirme, aýyrsan aýtman diýýär. 7 günden bir ýeňde bar ahym. O başga bir zat bolýar. O tada nygmatlar zol täzelenip durýar diýýär. O tada iýmek doýmadan çürimde doýmaýaň diýýär küllen. Iýýäň, oltuň aşagyndan der bolup çykýar diýýär. O da moşkyň ýiti bar diýýär. Gägirýäň diýýär, moşkyň ýiti bar. Küllen siňýär diýýär-de şoparma. Şoparma siňýär. Goşa suratynda we hurun aýn, ak zenanalar bar diýip. Ak, ak zenanalar. Aýn gözleri çeşme ahuýy diýip. Gözleýände şeýle adam aňňalyk galýar diýip şolary. 40 ýyllap adam aňňalyk galjak diýip. Hur gyzlary görýän. Şu ak beden jordan mort külün bedeninde gyl ýok diýip, ne erkekde ne zenanada. Sakgal sada goýduň, goýduň, ota sakgal ýok, beýle goýjakdy diýýär sen. Murt da ýok, sakgal da ýok beýle. Hawa. Sada pygambere meňzeş bolsaň goýsaň goý, otada sakgal ýok ýani. Oşa dursun hemme nygmat bir ýerik şu Allah Celle Celaluhu ki şu ýaradanlaryny ýaradyp awadan awadan ýaratdy şony görmeli. Weledeýna mezid. Hudaý Taala özüni kökejek diýdi. O o nygmatlar ýatdan çykjak diýdi onuň. Mahsus bir bag, cennetde bir bazar bar diýdi. Adamlar gitýärler diýe, o mujessemeler bar diýe cennetde. Pälwanlaryň müjessemesi. O men şu bolasym gelýär diýýär otam. Şoparym bolýar diýýär tarap. Içine girýär diýýär, şo bolýar diýýär tarap. Şo jyllar bolýar, jyllaryň şuly filmini görýändir. Jyllaryň filmini. O Gotby Şimal, Gotby Junupda dagy purum-purum şekil bolup gitýär, jylla. Jyllada Hudaý şoňa gudrat goýupdyr. O jennetde şoparym sen halan şekiliňde Hudaý saňa şekil berjek diýen. Ýöne ebedi bir zindigi bar, o şoňa boş çykmaly däl. Ýöne ine lekin syratda geler, ýani bagam bir heýf da bir boş bikardan çeýmiş zindigini heder bermeklik bilýän. Täze bir zat bar. Gönenjek bu ýene şu dinde da. Gaw ýaşaýyş, arassa ýaşaýyş, aramyş, hoşluk, ýürek giňişlik şu dinde. Yslama görä ýaşamaklykda da O arada geleceğin bilen bir tarapy müdükler etdik kümmede. O zaman ol hanım perestar hemmesi heleý mene berde durdum. O geleceğin özü görün bolýar da. O hem şu baramynda Rubentli oty. O hem bir şun geýip göreýin diýipdir da. Bir şun geýip göreýin men. Oň şu zenana, olam ýaňky düşünişmeýän ýaňky häkijin egin-başlardan geýip bererler da ýaňky. Köne tike-pikelerden onşa ýüzüne uranda ýaňky negaby, ýaňky zenany äjip arameş başynda diýdi-de. Ýöne bir lehzäň gürrüň ha. Zenana şo ýüz awadallanjak bolsa bara sadaja imtihan etýän gürrüň. Zenanaň daşy çykanda ýüzüni örtsün, her form örtsün, negap ursun, türkmen örtýetsin, bir gözi görmeli ýöne. Bir ýarym sagat, bir sagat gidip gelsin, öwrülip geli, şoň ýüzüni gözle eger awdallanmadyk bolsa şo. Allah bilen kasam imtihan etýän görýäň. Zenandan çykan da şeýle gagata şony örtmende görjek şoň nuruny. Şu şu gadar awadan bolýar şo. Näme belli etýär? Şoň hukmy ulakan. Sakgala tyg uraňda başy bir bolýar da sen ýüzi gözüň. Ne ol? Sakgalyň aýraňda sen başy bir bolýaň. Näme millet diýer? Sakgalyň hökmi ol okan şol ýa. Sakgal goýup da aýraňda millet diýer da, ne? Goýmanda kem millet mi? Näme millet diýer? Şoň hökmi ol okan. Hudaý tana şo söýýän zat şo. Ýa. Onça ebedi cennetden çürim, bäşilikden ede. Menden 51 da geçdim. Jellädiň gözi başdan aýak agarypdyr. Haçan gitjek bellidi. Ebedi ýaşaýyş şoňa şu dünýäni satmaklyk gerek o dünýä satyn almadan üçin. Iki däne keleme bar, S bilen başlaýar. Söwmek, söýmek. Adamdan gowsy pygamberler. Hemme kişiden beter söwleli şolar. Ola da gidipdirler, söwle de gidipdirler. Biz de gitjek, şu wagt söwleli de gitjek. Şeýdemi? Hem aýtjak bolýanym ýaşaýşymyzda şu wagt biziň türkmen sähramyzyň ýaşaýşynda halk beter nagş oýnaýar halk, halk, halk. Baba halk seň näme nagşy bar şu suw puluň berýän, bark puluň berýän, gäz puluň berýän, çöregiň berýän, garly bolanda kömekçi bolýan, sory, asa soraýan gyz seň bir gapyňda şu halk, halk. Halk näme halyk baka? Din baka il näme hemi? Näme? Şo heniz Allah Tagalaň muhabbeti, o dünýäň gaýgysy ýürege oturanak, ölüm kän ýatlama. وَلَقَدْ أَتَوْا عَلَى الْقَرْيَةِ الَّتِي أُمْطِرَتْ مَطَرَ السَّوْءِ أَفَلَمْ يَكُونُوا يَرَوْنَهَا بَلْ كَانُوا لَا يَرْجُونَ نُشُورًا diýýär. Müşrikany Mekke Şama gitýärler. Medinä gitýärler, ýolda gowmy Semut bar, gowmy Lut bar. Om Allah Taala şoňa azap indiripdir-de depelerinden. Om şol külün tamam sagtymallar zatlary, asarlar görünip dur-da. Şu wagtda kümmet gowuz bar ýaňky Ymamzada, kümmediň Ymamzadasy bar. Şoň arkasyny barda görde şähri Jorjan bar. Tamam diwarlar bellidir. Tamam ýeriň aşagyna ýetip, ýeriň aşagyna giripdir-de. O zaman olar da şo zadyň geçip barýarka şo görýärler ha. Hum Allah Taala näme diýýär? Wa laqad ataw alal qaryati allati umtirat mataras saw Gaten şu müşrikany Mekke, şu kafirler kyýamat ýok diýip ýörerler. Wa laqad ataw alal qaryati allati umtirat mataras saw Ol bir şäherleň ýanyndan ki, şoňa teleke ýagyn ýagdyryldy, şular şoň ýanyndan geçýärler diýýär-de. Afalam yakunu yarawnaha görmeýärler diýýär-de. Görüp dur, ne bir talanak. Bel kanu la yerjuna nuşura, öwrüläp direlmeklige iman ýok diýe. Görüş şadyýeti de bilýäňmi? Erti name gelse şu gije hawa näme? Erti datga barmaly. Agahay barmaly diýse bollasam. Nagat gaýga galýaň. O tak imany gabylandyrmaly bilýäň. O tak anam gabylandyrmaly. Näpam gabylandyrmaly? Üç zat etmeli. Dua etmeli, ya Allah maňa gaby iman ber. Ne? Günälerden ýa Allah men gaçaýyn. Ýa Allah meni yslah et. Ýa Allah men saňa aýdanym bolasym gelýär. Doga et, özüne ýalbar. Ikilenjen gawy adamlar bilen gez. Gawy hanawadalar bilen, gawy dostlar bilen, ylmyny amal etýän ulamalar bilen bol. Teleke dostlardan göwränçe gün müň düzelip gitýärsiň. Özüne ýalbar, ýa Allah başarman ony men diý. Şu üç zat etsek biz hem gün müň düzeljek. Yani sahabalar o diýen eken. Bakyn, bakyn ya Resulallah. Wah, wah, ey, azap cennet da diýen. Hol gideni ebedül ebed cennet çatady. Başga bir sahaba bar. Oňa Avf ibn Haris diýe. O da şu jengi Bedirde du, ya Resulallah. Ma yudhikur Rabbe tebareke ve teala. Allah Teala näme güldürýär diýipdir da. Şuňa meňzeş hadysda gelýändir ki, gaýry mukallitler şu selefiler Allah Taala näme güldürýär? Hudaý Taala gülmekliň manasy ýok. Hudaýdan hoş bolýar diýip mana atýarlar. Ähli sünnet bilýän. Bular ýok, gülýär, ýöne näce gülýärligini bilemdak diýýär. Hudaý Taala eli bar, ýöne näformlygyny bilemdak diýýär bular. Ýa. Hudaý Taala aýagy bar, ýöne näformallygyny, näformlygyny bilemdak diýýär. Ähli sünnetiň akydasy diýýär. Ymam Adam näme diýýär? Wa lehu yedun. Allah üçin el bar diýipdir. Wa wejhun ýüz bar diýipdir. Wa nefsun nefs bar diýipdir. Wa hum şular näme diýipdir? Sifatun bila keyf diýýär. Syfat şolar diýýär-de. O da alim bilmeklik bir syfat. Kerim bagyşlamaklyk bir syfat. Semi eşitmeklik bir syfat. Basir görmeklik bir syfat da şu syfat. Syfat diýip şoňa diýýärler. O Allah'ın eli, ýüzi bile syfat diýýär Imam Azam rahmetullahi aleyh. Emma bular näme diýýärler? Ve lehu ve hum cewarih diýýärler da. Ýani aly diýýärler. Şol ýöne biz näjüden bilemzok diýýär. Ähli sünnetiň akidesi sahaba sorsa ýa Resulallah, ma yurhiku Rabbi tebareke ve taala. Allah Taala näme hoş etýär? Onu Peygamber Hudaý diýdi, ayyarahu kad gamasa yedehu fil qital. Allah Taala şundan hoş bolýar ki tarap könegini çykaryp meýdana girip elini gana bulasyn. Şeýlemi ýa Resulallah hawa şo tada don çykar akyna meýdana girýär şehit bolýar. Şo şehit bolan bilýäňmi? Käwagtda şehitlerden soraýarlar men şehit üç forum şehit bar da dünýede. Üç forum şehit bar. Bir bar şehidi dünýä we ahyret bar. Bir bar şehidi ahyret bar. Bir bar şehidi dünýä bar. Şehidi ahyret näme? Meýdany jeňde din, diýan üçin uruşdyk gidipdir. Şo meýdan jeňde ölýär. Ýani beri çykarmaýarlar da ony. O şehit dünýä we ahyret diýilýär. Bäri çykarylan bilen ne? Ýene oň şehit dünýä we ahyret diýilýär Hudaý üçin bolsa. O ýene has bir fazylet bolýar. Şehit dünýä we ahyret diýip Allah ýolunda urşup şehit bolan diýerler. Çe meýdanda bolsun, çe bärde bolsun. Kepini dogurlaýyn. Bir böyle şehit ahyret bolýar. Ahyretde şehit ne forma? Hiç kim bilmepdir şehit bolanyny. Bir ýerde ölüpdir, Allaň ýolunda ölüpdir, namysyň üçin ölüpdir, malynyň üçin ölüpdir, ona şehit diýilýär. Ummat Islamda 44 forumda şehit bar. Adamlar oňa şehit diýmepdir, eme Hudaý Tagalaň ýanynda şehit. Nagadar şehitler de bar, şu dünýede şehit da. Bak, Beluçistanda gitsek malahim, kän şehit ýazyldy. Muhammed buna näme diýdim? Mowlewi ver künle, gaçak puruş aýra diýdi. Gaçak tirýek satyp bir zady güpbüli urupdyrlar, palan şehit, palan şehit. Omşa tada bir sapar goşda okyp ýakak bir bir däne mabat furuşyň jynazasyny getirdiler soň goşda. Om duz hemme jeňiz. Şol ýalak telek adamlaň jynaza namazyny ulakan ulamaly okymaly. Ýart ýurtrak molla okymaly. O Molana Huseýn Pur rahmetullahi aleyh Hafez jelew şo diýmerin maňa. Men evvelim bar jynaza namazy duranym da. Men ýaly maňa o da elhamdülillah men mesjide de mam bolýardy köplenç. Hafez jelew şo diýmerin. Bardym olsa men ne evvelim bar okyp durşum. Her erti elm aldy Allahu ekber diýip. Bir döwleti dogry jynaza namazda bolmady ýa. Eliň aldyrmalylar ýok. Men Allahu ekber diýmen la. Men her erti elm aldy. Evvelim bar okyp durşum. Näme etýänini men de bilmedim. Şo bir döwleti dogry jynaza namazyny nesip etmedi ýa. Ussat dedi, maňa hiç diýmedi sonra. Men gara sawjakda da başdan bilýän. Hom doga edeliň, azyndan şehide ahyret bolaýlyň inşallah. O zaman Hazreti Ukkaş ibn Mihsan radıyallahu anhu bir de sahabalaň biri. Jengi Bedre girenler şo, muny urup, ony urup, gylyjy döwülipdir. Hom ya Resulullah, ya Resulullah gylyjym döwüldi diýip gelýär. Nebi Aleyhisselam şonda alakadan bir hurmaň agajyny eline beripdir. Al şuny diýipdir da. Allah'ın emrine gylyç boldy diýýär da. O şo gylyç barmyşdy köp wagt. O gylyjyň adyny Awn dakypdyrlar, kömek bilýäň. Ta ki Hazreti Mihýanky Okkaşa radiyallahu anhu soňram Tuleýh ibn Esed diýen biri iddiaý pygamberçilik edende Siddigiň wagtynda murtet bolýarlar-a. Şonda şolaňsyny berýär. Şo tada şo ýanky iddiaý nübüwwet eden adam şony şehit etýär. Bir jemde otyka, Pygamber Hudaýyň şony aýdypdyr, Ýedhulul jennete min ummeti seb'un elfen. Meň ummatymdan 70 müň sahab imanly bidun hesab kitap jennete girjek diýipdir da. Bir gün gürrüňini Pygamber Hudaýdan şeý diýýär da, 70 müň nefer meň ummatymdan la hesab aleyhim. Hesap kitap ýok, şu duran jennete girjek diýipdir. Hazreti Okkaşa radıyallahu anh aýagyna ýa Resulallah, udullahi yejaleni minhum. Ýa Resulallah doga et, men şolardan bolaýyn diýipdir. Nebi Aleyhisselam sen şolardan diýip diýýär. Oňa aňyrdan ýene bir ýa Resulallah maňa doga et diýipdir. Onda sebakat Okkaşa diýipdir. Okkaşa doga oç diýipdir. Her gaý näçe bolsa bolmar ha. Ola da sahabalar umumy jennete diýilýär da bilýän. Sebakat Okkaşa diýdi. Okkaşa sen oç diýipdir da. Dige gat etipdir Pygamber Aleyhisselam şo da. Şeýle bir sahabalar geçipdir da bilýän. Indi bu tada Siratyň yzynda gelýär. Ebu Jehli ahyrda kim kellen kesdi? Hazreti Abdullah ibn Mesud radıyallahu anh. Om şi ne yaparım şoňa nesip etdi. Şoň soň ulamalar gürrüň etdir da. In hemme sahaba bar. Ne yaparım Hazreti Abdullah nesip etdi şu bir ummatyň Firavunna. O Firavun suwa çümüp barýarka edda iman etdi. Bir öldürjek bolupdy. Men gyljym al, bokurdagymda eteläşden kes. Adamlar görsün meň boýnumyň ýogynlygyny, Pygambar Muhammede-de habar ber diýýär, men öňküden-de beter şoňa diýýär, kinäm käneldi diýýär. Şinjire bir Firaun ha. O Firaun mundan gowy çykýardy. Suwa çümüp barýarka, üç syrap iman getirýär ola. Hem peýdasy ýok dan iman getireniň. Bir imany bäs bar, bir imany ýäs bar da. Imany bäs diýen Allah'tan azabyny görüp iman getirmeklik. Ferişteler gelipdir indi, ne göze göründi da, indi dige iman getiren peýdasy ýok. Bir imany ýas wa, na umyt zindegiden, o namazda da okymapdyr. Ýöne hem ferişteler görenak, azap görenak henüz. Toba etse imany ýas kabul. Imany bäs kabul däl. Felem yeku yenfa'uhum imanuhum. Şolaň imanlary peýda bermedi. Lemma ra'aw ba'sana diýär Allah Taala. Biziň ba'simiz azabymyzy gördüler diýär. Dige peýdasy ýok iman getiren diýär, bilýär. Allah Taala Kuranda toba men kabul etjek diýipdir da. Innemet tawbatu alallahi lillezine ya'maluna seyyiat. Toba men kabul etjek diýär Hudaý Taala. Ve leyset tawbatu. Tobany kabul etmeýän ýerinde bar diýip durýar. Kim ola? Lillezine ya'maluna seyyiat. Günä etýärler. Şu günäkärçilik bilen gezip ýörler-de. Namaz ýok, arady ýok, hijap ýok, mährem ýok. Hatta idâ câ ahadahumul mewt. Ölüm gelýär, kâle inni tubtu lan. Toba, toba. Allah men kabul etmeýän diýip. Allah Teala Erhamur Rahimin düzgüni bar ýöne bilýäň. Çyzygyndan geçenden soňra o da kabul etmeýär. Bärde toba kabul. Emma oňa barandan soňra Hudaý Teala tobany kabul etmeýär. Otam şonda bir gün Pygamber Aleyhisselam aýtdy diýe sahabalara, siziň araňyzda liyakum ma'iye hawa. Nebi Aleyhisselam jynlara ders bermek bolýar gidip. Jynlar biz ýaly bir jamaat, üç form jyn bar. Üç form jyn bar, üç jamaat şolar. Olaryň içinde musulman da bar, kafir da bar. Sure Jyny okysaňyz, Ve enne minnel muslimun, bizde musulman da bar diýýär. Ve minnel kasitun da diýendirler. Hakdan ýaraldy-da bizde bar diýendirler özleri. Olar-da başga bir jamaat biziňki ýalak. Olam Nebi Aleyhisselam şolar gürrüň bermäne gitme bolýar. Liyakum ma'iye men lem yekun fi kalbi misqal zerretin min kibir diýipdir. Jamaat sahabalar oty ýüreginde bir zerre kibir, gurur bolmadyk adam aýak alsyn men bilen gelsin diýipdir. Şonda Hazreti Abdullah ibn Mesud turupdyr diýýär. Ýüreginde bir zerre kibir, gurur ýok adam aňrybaşy ummatda şo zamanda magrur adam öldüripdir diýýär-de bilýäňmi? O aňyrdan kibirden doly. Bu bitadan kibirden boş diýýär-de bilýäňmi? Tekebbür bilen tekebbür e, wagtda günah evvel zemine asman. Asmanda ýerde iň awalky günä näme? Hesadet ýa tekebbürdir. Bahylçylyk ýa tekebbür. Özüň uly saýmaklyk adamy her näme etdirýär. Tekebbür etdirýär. Ýa tekebbür saňa bahylçylyk etdirýär. Özüňi ulakan saýmaklyk bilýäň. Otam şu bir ulakan bir dert ýani. Şoň hakynda otam Nebi Aleyhisselam biziň gururymyz döwmeden üçin bize ýol öwredipdir. Bir näme men weda'a cebhetehu lillah. Her kim maňlaýyny Allah üçin sejdä goýsa diýipdir, şol gururdan daş diýipdir. Pes bir adam eken namaz okyman ýa Hudaý tekebbür edip gelip ýa-da. Düýn öňňin bir zenana deň urdy maňa. Geliji hany mähremiň ýokmy? Ýok ballym diýipdi. Ondan sen eliň agzyňa onda goýup sargadyň doly bolýa bol. Aýtjak sözüm bar diýýär-de. Aşa adam ýok aýtman. Aýt näme diýdim oňa. Oň gyzym beýle boldy, onym beýle boldy, munym şeýle boldy. O, alaň talaň zendigi. O men gyzyňa diýdim, internetiň üstünde maňa ýazsyn, sesi bermesin bolýa. Oňam gürrüň etdim gyzyma, o ýazýar, men sesi berýän, görsem içerde birçe nenem namaz okaýar diýdi. Onda jadudan narahat. Günäden başyna bela gelýänden narahatdyr. Sen ne wagt ýaşaýşyň namaz ýok. Her kim beş wagt namaz jemaatyny gaýmasa, Allah Taala şony öz hefazatyna alýar-da. Bir adam eken namaz ýok. Iblis Hudaýa secde etme, adama ta secde etmäpdir. Hudaýyň gapysyna kowupdyr. Özi birçe tapar. Bu Hudaýa secde etmeýän ýa. Bir adam eken namaz okyman gezip, namaza kemçilik etýän adam. Näce imanly gitmeli bolsam, ola Iblis Adam ata secde etmäpdir, Hudaýyň gapysyna kowupdyr. Bu Hudaý secde etmän ýördi. Hemme zatda teýýar. Bu zendigin görýäňmi sen? Iranyň şasy gadym Hosrow Perwiz bu ýerde nygmat ýok diýen belli. Penke inen eken, küler on nel eken, peş on nel eken. Hemme zat jaýynda. Şu nygmatlar bilen biz jennete girmesek näce girmeli? Ozam biri şo, namazda sejde, uzak uzak sejde etmeklik. Bir de Nebi Aleyhisselam kibir, gurur döwmekligi näme diýýär? El badi bis selam beri'un minel kibir. Başda salam beren kibirden daş diýipdir. Salamy ilerlemeklik, kişik bolsun, olakan bolsun. Esselamu aleýkum. Esselamu aleýkum. Bi täze dörän muftiler-de bar-da. O gün ahun agalam bir ýerden gördi, Aman Allahym sen şuňa näme diýýäň, näme boldy? Men bir ýerine jamaatda aňyrdan gelýär, salam berýär, dogry salam alan ak tarap diýýär. Assalamu aleýkum, salam. Assalamu aleýkum, sag-aman tüýňmi? Wa aleýkum esselam diýen tapmak kyndyr türkmeniň arasynda. Hop, bolsam näme, hoşa däleki muftiler bar, gaýry mukallid muftileri, güle salam bermeli diýip durursan. O ne salam bermeli? Dogry salam bolanak, sen ony günäkär etýän diýipdir. O sen ne salam bermesek ben günäkär bolýan-da sen. Seniň üçin özüň dogruly, emr märuf diýenler näme ahym? Ne hezb munkar diýenler näme? O sen wagty musulman doganyň bilmänini öwretmeli, ýaşuly bolsun, her kim bolsun. Hazreti Hasan we Hazreti Huseýn radiyallahu anhuma bir ýaşulyny görýärler. Dehetinde gürrüň bar. Bu näce aýtmaly, ýaşuly adam sen dehetiň dogry däýjek bolsaň gürrüň bar-da. On barýarlar, kakajan diýendir, dädejan diýendir, biz iki dogan dehet gyljak diýipdir. Biziň dehletimizi gözle haýsyny nirat bar diýipdir. O batyr dehlet gylypdyrlar. O ýaşuly düşünýär-de. O gözläpdir. E, siziň ikiňiz dogry, meňki ýalňyş diýipdir-de. Düşündirmeli sen salam dogry bermeýär, jogap öwret. Özüň aýdyp bilmeýäň, ahun aýtdyr. Ýene birini aýtdyr. Bar aslan aýdanda-da häk etmesin. Sen salam seň boýnuňa, Esselamu aleýkum. Ol jogap bermese diňe olaň günäsi. Diýýän, biz milleti günäkär etjek diýip özüň-de günäkär bolmadyň. Dogry däl diýýär. Biz onda salamy ilerlemeklik bilýäň. El badi bis salam bariun minel kibr. Başda salam berýän adam tekepburdan daş diýip Pygamber salam. We ýene berýär men hamala silatahu faqad bariya minel kibr diýip. Her kim öz ýüküni özi göterse diýýär-de. Bazarda zatda ýüküňi göterýärsiň-de. Şo-da bir öz jaýynda bir tewazu getirýän zatda adamlarda. Bilýäňmi? Adamlarda tewazu getirýän zat. Hiç bir aýby ýok sen zenanaň gapdalynda oglanjygyň sen eliňe al aga. O men habarym ýok ama beri şumy beter kyn görýärdim hiç bilýäň. Bir diýdik bar ahym gelejek men miman bolup bardyk. O hem men Hafyz Nurul Haty küçüli o wagt bu-da çirik sakgadan ak. O hem muny men gujagyma aldym bilýäň. O oturan mowlewiniň bir deňgür-düňgür etýär. Men näme diýers diýen özüm. Ola görsem şo maňa hew oturan, şo oglanyň sen saklaýaň diýip. Men ne diýdim oňa, sen mowlewi däl diýdim. Sen ahun-da sen diýdim. Pygamber öňe eçer maşgala kömekleş bolmarmyşdyk diýdim. El çek bu täsibi belujiden diýdim. Gur täsipden näme peýda bar? Pygamber eçer maşgalasyna kömekleşipdir-ow. Bir zatlaryny tikişdiripdir, işler edipdir-de, näme sen näme zenanaňa kömekçi bolmak sen Oglan sen özüň 15 çaga bir ýylan sakgaňda ol ýylan gyryp barýar, beýle geçirýäň. Zenanasy zeýifligi bilen näpar bu oglan bazarda göterip alyp gaýtmaly? Sen-de gapdalyndan myşlap men erkek diýip, düz dogry zat däl ahyryn. Şu suratynda. Ozam tekepburdan gaş, daş bolmaklyk. Ebu Jehl lakdyr. Jehliň atasy ýa-da Ebu Jehl. Ebu ýani peder, Jehl ýani Jehliň atasy. Ýani haýryň atasy boljak bolmaly. Hadisde gelýär, Nebi Aleyhisselam näme diýýär? Inne lillahi tebareke we taala. Peygamber Aleyhisselam ady Ebu Jehl lakypdyr. Haniki musulmansyz däl, ady Ebul Hekem, hikmet atadymışdyk. Emma yslamyň mukabylynda jehalet etýär, nagat adamdy helak etýär da. Ýoham şu da Cengi Bedirde, ey baba, kerwen geçdi. Aňyrdan Hazreti Ebu Sufyan namy berýär-de, kerwen geçdi. Ewlaýly diýdi, ýok, bolmar bu diýe bilýän. Otada ýene ot gözläni öwe düşüp, baba şu palanyň ganyň diýeti meň boýnuma gidaýly. Görýäň öz oglundan gorkýar. Şol jehliň atasy kän adam cehenneme ýetýär. Şu günde şeýle-de haýra açar boljak bolmaly. Wada Pygamber Hudaý näme diýýär? Inne lillahi tebareke we taala Allah Taala üçin hazaine diýipdir. Hazynalar bar. Näme hazyna? Lil haýri we lişşer. Haýryň da hazynasy bar, şeriň de hazynasy bar. Haýr käwle hazyna Hudaý Taala. Şer de şeýle. Ozam mefatihuha rijal diýipdir. Şu hazynalaryň açarlary erkekde diýipdir. Erkek öwçmeli. Fetuba limen kana miftahan lil hayr milahan lişer. Hoşluk bolsun, ýani cennet bolsun diýip aýtdykda, ol bir adamdan çünki miftahan lil hayr, haýryň açary, miglahan lişer, şeriň gulpy diýýär-de. Haýry açar bolmaklyk, haýsy bir haýr bolsun da. Öňki jelsede aýtdym ha. Halk bilýär, bilmeýär, ol işiň ýok. Haýryň açary bol. Obada mekdep gerekmi? Şoňa meňzeş. Garyplary gözlemelimi, ýetimleri gözlemelimi? Inälekem öwde araza bar, tuw ýagy ýok adamda bar, aňyrda gurbanlyk bar. Kän haýyrly barda jersi jemi, eliňden gelýän zat şolara açar bolmaklyk. Welin şaýat özüňde bir tümenen kömek etmediň. Emma sen dil kefiň ýörýär, dilewarlygyň bar, milletiň ahyna ýetimadyň bar. El göter haýra açar bolmaklyk. Haýsy bir haýyr bolsa fark etmeýär. Bir adamyň işini ýol salda. We miglaqan lişşer, şere näme? Gulp bolmaklyk bilýäňmi? Şere gulp bolmaklyk. We weýlen diýipdir. Cehennem ol bir adam üçin ki limen ja'alehu miglaqan lişşer. Ol bir ol bir adam lil haýr. Allah Taala ol bir adamy cehennem üçin ki miglaqan lil haýr. Haýryň gapysyny maglaýar diýýär-de. Miftahan lişşer, şer açýar diýýär. Şeriň gapysyny açýar diýýär. Düýn gün dost oglanlaryň biri karguzari berdi. Mekdep ýörtüp ýören jawan oglanlar bar töwerekde. Ol töwerekdäki ähli bidat näme etýär bilýäňmi? Milletiň dini imany gaýgy däl kim olara. Mekdep ýörtüp gara şuny ýatyrjak. Nämäň yzynda bilýäňmi? Nämäň yzynda? Hiç bir din diýanatyň ugry däl diýýän. Ol ýöne bir soraýar da, şu Türkmenistanyň yzy näme bolar diýýär da. Şu hidaýat näme bolar diýýär. Men Türkmenistan bu bolup barşy hidaýat bolmasa gaty kyn diýýär. O näme diýip? Hidaýat kimiň üstünde bolmaly? Ulamalaryň üstünde bolmaly. Hidaýat ulamalaryň üstünde bolmaly. O hem ulama diýip duran muň ýüzden ellisi haram meňzeşip ämin diýip diýe. O nirde hidayet gelmeli oňa? O taýda hijap ýok, mehrem kim, namehrem kim, sünnet näme, halal näme, her ne gatym barym. O sen ulama başga hak düşünildi de az däl biziň aramyzda. Oňdaki ýüzden 98-i şolara goşulyşyp gelip ýerli. Hey, şonuň bedgatlaryna baryp, olar bilmeýän etýär diýdi, bile bilip etýärler, oň şoňa ämin diýerler, kabul bolsun diýerler. Täze goşuşýarlar näzire. Bir näçe adam çykyp orta aýdajak bolsa, täze oňa da garşy. Hidaýat nirden gelmeli? Hidaýat nirden gelmeli? Gawga ulamalar bar, ýöne öz lakynda da. Jaman gybalynda enjam edip bitýän ady ýok, gawy ulamalar biziň aramyzda az däl. Çyndan, ýani öldür hanybadasy zady başardygyna görä togalanyşyp bilen hüjreli zatlar ýok däl biziň aramyzda. Ýöne umumy haýyr getirmeklikde bar ahim gaty gawşak, otam hidaýat nirden gelmeli biziň aramyzda bilýäňmi? Otam şu taýdan tekepburdan daş bolmaklyk. Bir ulakan tekepbur näme hakynda? Haky kabul etmesizlik. Aňyrdan biri aman Allahym burada aýtjak bolýan diýse, sen özüň amady et. Şimdi menden bir irad aljak bolýar, hak bolsa men kabul etjek diý. Aýalyň bolsun, fark etmeýär. Ogluň bolsun, gyzjagazyň bolsun. Hak aýtýam hak, sen hak ol sen bilen. Men ýalňyşdym diý. Ýa, syýasatyňy sakla ýöne haka hak diýmeklik ýani. O arada öňläş bir ahun bilen gepleşemizde, gürrüň edemizde, onuň ogly biziň oň ogly kary ogly bar, biziň ýanymyzda boldy bir üç gün. Dawatda osam Kuranda Allah tebarek we taala we ma balagu mi'şar ma ataynahum diýýär. O ötülliň, öçülliň geçen gowumlar bar ahim. Şolaň tehnoloji taýdan, pişreft taýdan, dünýedary taýdan olaň ýetenini siz ondan beri ýeteňiz ak diýýär Hudaý Taala. Näme kadyýataçylara internet falan olaň näme ýeterligi belli. Ehram Selasa Mısırda heniz oň nämeligini bilen akla. Içine giren geriye urup çykan akdy. Nämeligi bildi. Otam ahun gürrüň berýär, oglum diýdi, suraň başyna o siziň ýanyna barsa uçaşyjak abi diýdi. Näme boldy men diýdim. Onu gapyň suraň başyna ondan mundan gürrüň etdik diýä. Teknoloji zat falan. On däde, şada aýaty Kuran bar diýdi. Goý diýdim diýä oňa. Hok, aýaty Kuran aýtdy, goý diýmäň näme sen. Haka hak diýdi, hä, ogul şeýlemi, bilmeýän zadyň. Şimdi bilýän, haka hak diýmeklik ol okan zat diýen. Hop. Barýa diýerimiziň yzyna pesende miftahan lil haýr bolmaklygy alada etmeli. Allahyň aga haýr etip bilmeýäňmi? Şer ýetirme da. Daş oklama. Ewi düşme da. Bir adamda haýr edip gelip ýa. Neý bahysylyk etýärler? Birden türkmençe hadys bar. Türkmençe hadys ýöne. Bahylçylyk bölüpdirler diýýär, bilýäňmi? 99 ahun molla beripdirler diýýär. Bir çijik arasyna gyzýar. Bir gadri bahylçylyk ken ahun mollaň arasynda baba goý işletildi de. Näme aýyp bar? Işleden akla. Işlejek de bolsaň şolaň adyny işlemeli, ýok işletmeýärler. Ýa. Düýn öňüm işleten molla mihman bolup geldi ahun agala. Omaň bir bir zat sorady, ahun biz de seňki ýaly şypyrym Bir Kuran sünnet diýip gaýym durasyňyz gelýär, zat edesiňiz gelýär. Näme deýin diýýär-de, men owal tejribesiz adam, men bir zatlar etdim, indi oňa dogry ýol kökedýän-dä men. Näme deýin, men awalkan men işiň mekan sal diýdim. Ýogsam goýmaly sen diýdim. Aýtýan-da dogry, menden metjidimden çykarly men diýýär-de. Pygamber Hudaý bize urgu da, Pygamber aleyhisselam 13 ýyl Mekke'de Pygamber Hudaý selam nämäň yzyndady? Kim aýdyp bilýär? Mekanyň yzyndady Pygamber. Dawut bile imana garşy iman getirýär, kim meni äkitjek, kim meni äkitjek, kim meni äkitjek, ta ki onunjy ýyl, on birinji ýyl aňyrdan gelýärler Medineden öwçek, bäş bolup gelýärler, soňram on iki bolup gelýärler, soňram ýetmiş birde gel ýa Resulallah diýýärler. Işlejek adam, zähmet çekjek adam, fark etmeýär, mekdep bolsun, her bir zat bolsun, öwçek özüňe tap bir zat. Ýogsam onuň munuň eliniň aşagyna diýjek bolsaň, Walahym goýmaýar. Bir bir zat bir adam saçak onda. Bir şey adamda bar, aýtmany kebi bar. Baş bolup başarýarlar. Başam barmak nagada adamlar bilýäňmi? Başam barmakda özleri jüdägäni işledirler. Bir şey adamda bar, ýok, başam barmakda dört barmak. Başam barmagyň gapdalynda kömekçi bolýarlar. Kömekçi boljak adamlar şu emir tikýärler, bir baş tikýärler. Şo bilen bolmaly. Şoň kebinden çykma. Aýtjaň aýt, diýjeň diý, etse eder, etmese-de dur, işiňi et. Ýogsam işläp bolmaýar. Şol sahabalaň ady gürrüň çykypdyr-da. Ýa jemde sen işlejek bolsaň hemme seň aýdanyň bolmaýar. Emma bir adam ki başam barmak bolsa, özi baş çekip bilýän, özüne jaý tapyp, jaý salyp işlemese ony hem işletmeýär diýýär. Şu suratynda miftahan lil haýr, miglaqan liş-şer. Şere gulp bolmaklyk gerek inşallah taala. Wagtyň uzaga çekdi. Irki gürrüň tada Nebi Aleyhisselam ştadan küllen bulary uran ýykan öldürip tamam boldy jeň tökenýär. Nebi Aleyhisselam ştada 70 nefer olardan öldürýärler kafirlerden. 70 nefer esir etýärler. Nebi Aleyhisselam ştada her ýerde jeň etse 3 gün ştada galarmyşdyk. Dessur berýär hem şu jesetleň şo taýda guýulama, togalap togalap guýunsyny oklaýarlar. 24-sinde bir guýa oklaýarlar. Ebu Jehldir, Otbedir, Şeýbedir şolary galanlaryny başy ýere oklaýarlar. Om häk Umeýýet ibn Halaf bar ahim. Oşa baryp ölüp ýatydy çişip. Şu emma zereşi açan şodur belen külen belen külen çaşyp gitdi diýýär-de. Hani togalap boljak da külen ýani. Onuň üçin sen şo duran üstüne gum zatlary guýupdyrlar. O şo suratynda şo tada Hazreti Ebu Huzeyfe radıyallahu anhu Walid ibn Utbe bu da şo Utbeň ogly bu musulman. Atasy beýle çişip ýaty. Onuň şeýle togalap alyp barýarlar diýdi. Bir özüňi tesewür et şoň ýerine. Sen musulman, nauzbillah, size mesal ymam gawde, tarap musulman, atasy kafir, o pygamber de ýanynda du, atasy şeýle togalap, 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 guýa gaşyny alyp barýarlar. Eltdi güpbüläp guýany çalkapdyr. Nebi Aleyhisselam şeýle ýüzüň görýän Ebu Huzeyfe. Narahat da, ataň da. O Nebi Aleyhisselam ondan sorady, näme diýdi? Ýüreginde bir zat barmy ataň hakynda? Ýok, ýok, ýok ýa Resulallah diýdi. Ýöne men şuňa narat diýipdir. Dädem beter bir halim adam, bortbar adam, beter akylly, bilimli adam. Şu bela şuň başyna gelmeli diýýär, bu aýtdy. Şondan şondan şeýle ha. Bunu täsip etdirip da Ebu Jehel, bilýäňmi? Gorkak sen ogluňdan sen sen hem öwüljek boldy ahym o. Hä ki Hazremin ganyny meň boýnuma gideýli etmäni biwajdan şoparma täsip etdirip bar ahym şony cehenneme garşy iberdi. Otam şondan şu dak barýarlar. Otam Nebi Aleyhisselam şondan 3 günden soňra atyna münüp, aýaglaryna münüp, sahabalar ýör gideliň diýýär. Onda sahabalar pikir etýär, pygamber bir alyp gitjek mi galypdyr da. Alyp gitjek mi galyp şonda ugruna çenli baryp diýýär, şo guýyň başyna baryp diýýär, gygyrdy diýýär. Ýa Aba Jehl, ýa Utbe, ýa Şeýbe, ýa Umeýýet ibn Halaf, hal wajadtum ma wa'ada rabbukum hakka? At tutup, öz Rabbyňyz Allaň wada beren hak tapdyňyzmy diýýär da. Fe inni kad wajadtu ma wa'adani rabbi. Men öz Rabbim Allahyň wada beren hak tapdym. Siz hak tapdyňyzmy? Soň sahabalar, hat Hazreti Ömer radiyallahu anh, ya Resulallah, tunadi kawmen kad juyifu diýe. Portip batan matlyklary gygyrýaňmy diýipdir da. Nebi Aleyhisselam onda diýdi, hawa şeýle, siz bulardan gawaşdyňyz, ýöne bular jogap bermedi diýdi. Siz bulardan gawaşmaýaňyz, hä, ku bähs bilýäňmi? Öli eşitýämi, eşitmeýämi? Öňçä şu kelläni şu zehniňde bolsun, öli eşitýä diýeňde-de, diýmäňde-de Ähli sünnetden-de çykaňak, o şo suratynda bar ahym. Ha. Hanefi mezhepden-de çykaňak ýani. Ikisi-de bar ahym bir ähli sünnetde bar bir hiç bir zat däl ýani. Öyle. Öyle eşitýä ýa eşitmezlik bir bir hüzümi tok edeyim men. Etiqadi mesele däl ýani. Öyle eşitýä diýe eşitmeýär näme. Munda bilewede öyle eşitýä eşitmeýär dawa gabryň düýbündäki dawa da. Gabryň daşyndan pygamber sende eşitmeýär. Şu adam sen tozdan salawat iberýär, perişdeler ýetirýär. Nebi Aleyhisselam özi eşitmeýär, bizden habary ýok. Hiç bir öli daşdan eşitmeýär. Öli eşitýär, eşitmeýän dawa gabryň düýbündäki dawa da. Gabryň düýbündäki dawa. Bir sebeple okyp tökedeýin. Inälekem şi Hulasatul Fetawa Allah Melek Nebi Rahmetullahi aleyh Mecmuatul Fetawanyň gapdalyna getiripdirler. Allah Melek Nebi Rahmetullahi aleyh kul ehli sünnet tahta Hanefi mezhepde kabul edilýän adam. Şyň bütin hüjreleri-de bar şy. Dördünji jildiniň 334-nji sefesinde soraýarlar. Bir edafa sorag-da bar. Şeýle-şeýle. Ştada bir şey adamda bar, oturanda oturanda ýa Resulullah ýa Weliyallah ýa ýa Weliyallah diýip aýdýar. Nagt adamlar oturanda ýa Resulullah, turjaklar ýa Resulullah. Ýa palan pirim, ýa Allaň welisi diýip aýtýarlar diýipdir-de. Jogap näme diýipdir? Bir hindulaň adaty bu diýýär. Musulmanda bolmaly zat däl. Dogry däl bu diýipdir. Kuranda 191-nji aýat sure Al Imranda Allah Taala Ýezkurunallaha kyýamen we kuuda imanly adamlar oturanda, turanda, gyşaranda Allah Taala ýatlaýarlar diýipdir-de. Dogry şo Kurany tersi diýipdir. Oturanda ýa Resulullah. Bolýan näme türkmenleň any bardyr. Turanda ýa Resulullah. Ýa diýen näme manasy? Ýa ýani çagyrýan men diýdigi. Ýaň manasy da ýa falany çagyrýan men falan mana ýaşy. Bi kimiň adaty diýipdir? Hindulaň adaty diýýär. Bize näme diýerler? Wehhabi diýerler. Hanefi mezhebi kitap. Tora meni sorapdyr ustada ki dua talep etmeklik diýýär-de. Diýerde ne gürrüň ýok diýipdir-de. Bir gabryň başyna baryp öli doga et diýmeklik beýle bir zat gurun selasyda ýok bu diýýär. Bäzen Hanefi mezhebiň içinde aýdyldy bar da şony. Ýöne diýipdir, ekser fukaýy Hanefi şi küle öli eşitmeýär diýip aýtýar diýýär. He, gabryň ýakynyndan Hanefi mezhebiň köpüsi eşitmeýär diýip aýtýar diýýär. Oň sözüň ahyrynda bir zat diýipdir. Hani öli eşitýär, eşitmeýäniň üstüne gürrüň etýär, şeý dämi? Wazih bat diýýär ki hemin mezhebe ekser fukaha. Ki şu fukahalaryň köpüsi öli eşitmeýär diýýär gabryň ýakynyndan. Şu diýýär, gabyly fetwaýy zamany emas. Şu zamanda şuňa fetwa bermeli diýipdir-de. Dogry kitapda ulama-da bar. Men ýa kitabda bize öli eşitýär diýip ýazdyk. Bize kitabynda öli eşitýär haçan Hudaý sen irade eden wagty. Haýsy bir adam kebini, haýsy bir kim Hudaý Teala eşitdirse eşitdir amaly. Şu ussat şony aýdypdyr men orta miýana. Emma Allah melek ne näme diýýär? Şu zamanada wazi bat ki hemin mezhebe ekser fukaha. Şu öli eşitenak diýen fetwa gabyl fetwaýy zamanas. Zamany mas şu zamanadaki en hem bidgat zatlar köpeligi amdan am adam näme etýän bile gumrah bolup ýoldan çykmasy bar. Şu zamanda şuňa fetwa bermeli çyra ki derin ihtiyat etipdir da. Sen öli eşitýär diýende eşitmeýär diýende saňa muşkul ýok ki. O näme diýip sen bir muşkul ýok zadyň üstüne adamlary gabryň başyna iberjek ki palany sen maňa doga et. Sünnetde bar zatmy? Allah bilen kasam, sünnetde beýle bir zat ýok ýani. Ay öyle eşitýär, eşitýän bolsa ýok sen maňa doga et, gyýas etdirler bir zady. Ekser fukaha şeýle bir zady kabul etmepdirler. We ulama-i Dýubentden de 199 şoňa dogry diýerler. Ba bäzen diýerler. Ma fetwa oňa diýen. Allah bize towfik bersin. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.